Ay begenjöre de ogurlyk aýdym çykarypdyr o. Ogurlyk aýdym däl, ho, agam türk aýdym, kaver. Ay onu ogurlap kaver diýmeli onda. O belli ýere ýörüýdi, ho, be. Ogurlyk diýip oturýardyň aý. Eýlemi ya? Ho, belli ýörüýdi. Er sokak lambasında senin yüzün bilirim, titriyor ellerim, tiryakinim, her günüm. Ay bolosy bara klivni bir ýerde oturyp çygaýdypdyr diýen. Kaver şeydi vaýdyl ya. Şeýle kenar. Klivni YouTube kanalyna goýupdyr. Platformada öz adyndan goýupdyr. Sebebi Ruhsatnama alypdyr. eýesi ruhsat beripdir. Ay şey ruhsatlyk aýdymlaram köpele bolsun. Karoç o adamdan dassasman o adam bilen alyň diýjek bolýanda şeýlemi? Diňe o adam başga ýere gitme. Indi täze-täzelikleri ýetirir.